Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow iş sapary bilen Mara welaýatyna bardy. Döwlet baştutanynyň bu saparynyň öňýanynda Mara şäherinde gerimli arassaçylyk işleri geçirildi. Bu işlere jemagat hojalygyna degişli edaralaryň işgärleri bilen bir hatarda büdjet işgärleri köpçülikleýin gatnaşdyryldy. Prezidentiň bu sapary we oňa görlen taýýarlyklar barada Azatlyk Radiosynyň habarçylary Sewitden habar berdiler. 3 ýanwarda Berdimuhamedow ýol ötön etrawynda täze zawodyň açılış dawrasyna gatnaşdy. Makalanyň efire taýýarlanan pursady habarçylarymyz bu zawod we prezidentiň nerelere baryp görendigi barada has dolu maglumat almaga çalışýardylar. Berdimuhamedowyň Mara edýän sapary barada häzirlikçe döwlet medeniýetinde maglumat göze ilmeýär. Onuň bu saparynyň näçe gün dowam etjekdigi de belli däl. Ýöne habarçylarymyz prezidentiň Mara barjakdygy barada 2 ýanwarda habar berdiler. Olar bu sapar baradaky maglumatlaryň ýeşenme güni ýaýrandygyny we şol güni ýerden gerimli arassaçylyk işleriniň güýçli depkinde geçirilip başlanandygyny aýtdylar. Her büdjet edarasyndan 20 adam ýogary çykmaly edildi. Täze ýylyň 2-nji dynjalyş güni büdjet işgärleri üçin iş güni boldy. Uçur mendiliniň ýerleşýän ýerinden başlap şäheriň ähli ýerinde arassaçylyk işleri geçirildi. Jemagat işgärleriniň ählisi gijesi bilen köçeleri arassalap ýuwmaly boldy diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz Marda ýanwaryň 2-sinden 3-üne geçilen gije ýagyş ýagandygyny we onuň günüň 1-nji ýarymynda da dowam edendigini hem aýtdy. Mundan başga da ähli köçelerde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň, welaýat häkimliginiň we polisiýanyň işgärleri ýerleşdirildi. Habarçymyz olaryň ähli köçelere berk gözekçilik edýändigini hem bellidi. Bu işgärler köçelerde barlyklary geçirip, gijesi bilen şähere aýlandylar. Olar içkili ýa-da öýsiz adamlary tutup polisiýa merkezlerine alyp gitdiler. Täze ýyly bellep doğan garindaşlaryndan öýlerine barýarka polisiýa tarapyndan saklanan adamlaryň haçan goý beriljegi belli däl diýip çeşmämiz aýtdy. Şeýlede 2-nji ýanwarda Marynyň häkimetleri şäherdäki ähli dukanlary giýişlik saat 7-de ýatmagy buýurdy. Şäheriň köçeleri bölekleýin ýapylyp, ilatyň hereketi çäklendirildi. 3-nji ýanwarda şäherdäki bazarlaryň we dukanlaryň tas ählisi ýapyklygyna galýar. Häkimetler prezidentiň welaýaty sapary tamamlanan sonra olary açmaga ruhsat berilejekdigini aýdýar diýip çeşmämiz bellidi. Galy bersede 2-nji ýanwarda prezidentiň saparynyň öňýanynda geçirilen arassaçylyk işleriniň çäginde Marynyň köçelerinde gezip ýören itler we pişikler hem köpçülikleýin awlandy. Olar atylyp ýa-da zäherlenip ýygnalyp alındy. Bu işler jemagat işgärleri tarapyndan ýerine ýetirildi diýip çeşmämiz aýtdy. Bellesek Türkmenistanda adatça prezidentiň welaýatlary edýän saparynyň öňýanynda häkimetleri ona berk taýýarlyk görýär. Köçeler arassalanýar, jaýlar we üçekler täze boýa bilen renklenýär. Öýsiz özarsyz itler we pişikler awlanýar. Bu çäreler barada resmi mediada hiç zat aýdylman, onda dine ilatyň döwlet baştutanyny ulus şantlyk bilen garşy alandygy baradaky reportajlar görkezilýär. Bu aralykda Liwapdaky habarçymyz Berdimuhamedowyň ýakyn günlerde bu welaýaty hem sapar etmegine garaşylýandygyny habar berýär. Bellesek döwlet baştutanynyň Mara edýän sapary onuň ogly Türkmenistanyň hökümet başlygynyň maliýe we ykdysadiýet pudawyna gözegçilik edýän ornwasary Serdar Berdimuhamedowyň ýurdun 4 welaýatyna eden saparynyň ýygyanyna gabat geldi. Galy bersede prezident bu saparyny ýurtda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, adyk-gytçylygynyň we gymmatçylygynyň ýitileşen, munyň bilen bagly ilatyň güderan eklenjiniň agyrlaşan mahaly amala aşyrýar.